Türkmenistanda käbir ady garytlarynyň gyçylygy we gymmatlamagy dowam edýän mahala aşgabadyň bazarlarynyň hemde döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlarynyň sowda tekçelerinden daşary ýurtlarda öndürilen meski ýaglary ýitirim boldy. Türkmenistandaky we paýtagtdaky täzelikler bilen ýakynan gyzyklanýan aşgabatly synçy we ýazyjy Manmurat Bugaýew bu ýagdaýyň inni 2 hepde goly wagt bäri dowam edýändigini aýtdy. Şu son 10 kunun dowamyna hususiýetlikdäki ağıt dukanlarynyň döwlet eýçiligindäki ağıt dukanlarynyň bazarlarda sowda edilýän haradyllyk tekçelerden meske ýagynyň bütünle ýitirim bolanyny adamlar gurrun berýärler, ony bir iş edinip bazara aýlanan wagtynda ýa-da dukanlara girip çykan wagtynda özüňen duýsa, görse bolýar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagt bazarlarda we sowda nokatlarynda Türkmenistanda we daşary ýurtlarda öndürilen margarin ýagynyň satuwy öňküsi ýaly dowam edýär. Sowda tekçelerinde näme sebäpden meski ýagynyň ýitirim bolandy barada bolsa, bazar administrasiýasy tarapyndan hiç ýyly resmi maglumat berilmeýär. Emma adatlyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Mir we Teke bazarlarynda sowda satyk işleri bilen meşgullanýan işewirleriň käbiri munyň sebäplerini daşary ýurtlardan getirilýän meski ýagynyň bahasynyň aşy ýokarlanandygy bilen düşündirýärler. Ýurdun daşyndan ady garytlaryny import etmäge döwlet tarapyndan lisenziýasy ýörite ruhsat haty bolan firmalar täze import edilen meski ýagynyň bahasyny gymmat bahadan hödürlediler. Onu alyp öz wagtyna satyp bilmän diýana galanmyzdan onuň tekçelerimiziň boş durany şol garytlary almanymyz gowy. Sebäbi öň 25 manatdan satan meskimizi inni 32-35 manatdan satmaly bolarys. Onu hem alyjy satyn almaz diýip adynyň efirde agzalmazlygyny soran Mir bazarynda sowda edýän işewirleriň biri gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Orsiýetde öndürilen 250 gramlyk meski ýagy 2016-njy ýylyň ahirinde 7-8 manatdan satylan bolsa, 2017-nji ýylyň ahirinde onuň bahasy 15-20 manada ýetdi. Şu ýylyň ýanwar aýynyň ahirinde bolsa, şol meski ýagy 25 manada çenli gymmatlady. Beýleki bir tarapdan Bugaýew soňky 2 güniň dowamynda paýtagtyň käbir bazarlarynda şol sanda Mir bazarynda islega görä çekilip satylýan we ýörite gaplara gaplanmadyk meski ýaglarynyň satylyp başlanandygyna, ýönüminiň hyrydarynyň ören azdygyny aýdýar. Adamlar olalım satıcıların anlığına düşüp meske deyip onu derek margarin satın alanlıkları üçün tağır son almaktan saklanyalı kanı verse de son kilolap yani kesilip satılyan meskelerin de kiloları juda kımmat deyip adamlar gurrun edýärler. Şol meskenin 1 kilosunun bahasy ortaça 90 manat bilen 120 manat aralygynda. Dip Bugaýew gurrun berdi. Belläp geçsek, meski ýagy soňky aýlarda Türkmenistanyň sowda tekçelerinden ýitirim bolan ilkinji ady garydy däl. Ýurdun döwlete değişli dukanlarynda indi 6 aýa goly wagt bäri un, şeker, ösümlik ýagy ýaly käbir günüwirin ulanylýan ady garytlary tapdyrmaýar.